Salam hormatly vatandaşlar, eldeşler. Ben bugünkü çıkışımı ertirki boljak miting hakda çıkış edýän. Ertirki mitinge hemmemiz gatnaşaly. Ertir hiç hili bahana yok. Herkimiz inde. Bahana etmenize gerek yok. Çıkaly, azbirligimizi görkezeli. Arnamız, vatanımız üçin, çağajyklarymyzyň geljegi üçin çıkaly. Korkmaňlar. Sizlere öre baranda hiç kim ağzına atmaya. Sosyal mesafany gorap yürüyüş edele. İň azından sanymyzy görkezele. Sizden hiç kim tutup interview alıp duran yok. Yüzüňizi açıp, yüzüňizi suratyňyzy çekip abliwlene yapıştıran yoklar. Korkmaňlar, hiç hili korku gerek yok. Vatanımız üçin, arnamysymyz üçin, çağajyklarymyzyň geljegi üçin göreşele. Bular ýaly bir boş baklaşkadan korkup, busup, yorganyň aşagyna girip yatmaly. Erkek bolaly çıkaly, käbir erkekler, käbir hatynlar ýok. Hatynlar gidýär şo jaýa, hatynlar erkek bolup çıkma erkekler. Kany ýurdun mert edermen gerçek erkekler nirde o? Başka hakda gurrun etseňiz dünýäni ýykadyran gepleşýäňizler. Bir sanak boş baklaşkanyň garşysyna geçip bileňizler ýok. Çıkın o erkek bolup. Hoş sağ olun. Ertir mitingde görüşeli ökman.